Men kalıp özüme soru berýän. Men näçe şular bir ýyldan düşünürýän, bular inni mene dinlemene aňyrda dursun. Ol ağırlıkçıları, yalan söz aýdýanlar, tumuş, yani töhmet aýdýanlary tumuş ýok, mene dinläp oturýarlar. Diýmek şunuň galakan bilen ok. Onu men näçe Allah'ın beren durmuşyny şu zatlara ýitirýän. Näçe men gapdalymda, men başgalanma, men gapdalymda bir gözel döwlet bar. Indi men lezzet almaly wagtymy taşlap, ýene şu başlama bolýan, şu sözi aýtmaly, poku girip özüm şoňa bulýan. Men ine günne çykyş etjek bolýardym da, günne çykyş etjekkä. Günne çykyş etjekkä sebäbi birinjiden adamlar seýrden ok. İkinciden prosmotrlar az. Diýmek hiçmi gerekkä. Men hepde iki gerek, bir gerek çykyş eden duran şu adamlara göre çykyş eden. Egerde şular gerekkä bolsa, men durzorlan. Выступать и что-то такое. Ну не выступай. Кому ты выступаешь? Ради кого-то или ради себя? Тема Родины, на этом не надо спекулировать. Понимаете? Все прекрасно знаем, что Родина находится на тяжелейшей ситуации. А кто-то до сих пор спекулирует ради Родины достичь своих меркантильных интересов. Ну не может быть. Или ты интересы у тебя в одной стороне, или Родина в другой стороне. А никоим образом не пересекается. Поэтому, если вы выходите, что-то делаете, ребята, не делайте одолжение. Мы будем или не будем, все такое прочее. А где твоя Родина, сынок? Родина. Сегодня Родина там, где задница в тепле. И ты лучше меня это знаешь. Затем и приехал.